Hanonu çağalar dinleň. Bu ýyl täze ýylyň öň ýanyna siziň hemmäňize deňlik aýaz babaňyz size. Ha, kaka salamu aleyküm. Wa aleyküm saglyk-my, geldiňmi oglum? Ördüňizmi sagaman? Ördü oglum. Ha, bolýa kaka. Howa, ýan gaýtşymyz ýaly, bu ýyl täze ýylyň öň ýanyna hemmäňize deňlik aýaz baba täze ýyl bayramçylygyňyza oguljugy sowgat getiripdir. Ben boşladım. Vay. Bar oğlum, senem galma. Goňşulary uşlap gel. Durun ayağa karasına amanadı. Vah, giden oldunuz mu? Hey. Tueleme, Selam aleyküm. ıhlascan geleweri, oguljigiň boldymy? Ha bu Çağlar boşluk bolşymy oldu. ıhlascanyň oglanjygy bolupdyr. Ýaşy dünçe boltun. Beýde gollaňam gelip puşlak gitdi. Ýöne men häzir ıhlas oguljygym geler diýip, sowgatçyňam goýdum. Garaş oglum sowgadyň getireýin. Albalam, sen aşaklygyna aşak goňşulara daýyp, boň oglum. Ýaşy dün boltun. Selam aleyküm Salam. dayı. Oho, ıhlascan. Geliş nireden? Gaty bedenipsiň bolin entek täzeyle 3-4 gün bar ýaly ho. Salam dayı. Boşluk olcuyimiz oldu. Tuweleme şeýlemi? Ýaşy dyn bolsun. Häzir garaşyň ýyllar ştaýda, gelnejeňiz aýdyp geleýin men. Salam ýylar tügeleme, oglanjygyňyz bolmy? Ýaşy dynja bolsun. Gelin onda size söýünç paýyňyz bereýin. Aho, Sülgün Cemal. Beýtseňe karam bolar. Maňa jigitiniň bolan ilki uşlan ihlasy. Ana ýyrlym. Diýmek, iň uly paýam şoňky bolmaly. Şeýlemi garaşyň ýylar onda ihlasçanyň sowgatyny getirip bereýin. Hanyklatsan seňem sowgatçyňy bereýin. He, gowjaglyma meňbe. Uy, bu zatlar nerden peýda boldy ka? Ýaňama ýokdy bular. Alçagam, nesip etsin. Toýlara gey, tügeleme. Tüýs özüňe gelşip jykdyr. Jigiňem ýaşy dyn bolsun oglum. Goç oglan bolup ýetiş nesip bolsa. Uy, dutaram marekene ene saňa. Me oglum. Ululu toýlardaýdym aýtbam oglum. Bolýa. Al nesip etsin. Sağ olun. Me gıydlar siziňem paýyňy be. Al gıydım, nesip etsin. Ejeňe de ýaşy dynja bolsun ni oglanjygyň. Sağ olun gelece. Sağ olun, ýaşy dynja bolsun jigiňiz. Hani menem göreýinle hani? Vay, mundan ömür gül bolarmy? Vay ne? Hani getir menem göreýin. Aýtdym men ýany bilen gideýin. Ha, ulalaň olmadyk diýsenim. Şonça gözel güllüň içinde bir bukça gül çemenini saýlap bilmän, aýpmy? Aýp bolýar.
Salamjygym. Size gül saylamaga kömek gerekmi? Hawa, şeytan da gowuljak. Size nähili gül gerek? Doglan günmi ya ilkinji duşukmy ya birine sowgatdagmy? Neme, men näme diýsem kem? Aýdy ber çekinme. Men şuň oglanjygyn bäwe hanadan çykýa. Ana şol münafiyetli ejeme gül sowgadalmaly. He, ellen şey diýip aýdaýmalla. Ine şugul nähili görýäňiz? Ayu. O gül göwnüňize yaradymy? Hawa, elbetde, men bu gül alýan. Bolýa. Döhre, gök matan bärik süýşür. Kaka, oturmun. Otyr oğlum. Kaka, Agtyjaň ady näme goýsam diýen? Men o barada kän pikir etdim. Agtymyň adyna Bagtyarjan goýsam diýen. Goýol Bagtyar döwrümüziň Bagtyar netli bolup ýetişdin. Hay, bolu bilýä kaka. Ady näme bolsun? Şeýle bol. Bole, kakajaň eli hada şunu alaýyn. Ho, alo, dinleyen? Ha, baryat owa. Şu çağlar ulagy edip durlar. Hawa. Öz gustagymyz özümiz bilen bar. Bolýa. Wi, oglumyzyň adyna da Bagtyar goýandyr. Bolýa, ýaxşy. Bagtyarjan öýü howlugýarmyş kaka. Aha. Men häzir gyýlara basymrak boluň diýeýin. Kaka, ine howa da göwnüde laýyk boldy. Kaka. Ha, Muratjany teredäýdi. gel oğlum gel. Gel hani. Teret, ataňa teret. Hanyňyzlar haýdan? Wagtam azalypdyr. Ejeme bäbecik bilen gözü ýolludyr. Bursaňyz lan. Bi. Hani özüňden ulugurlan bolup ýüregi düşmesene, ondan abar Murada gözüglok bol. Hany gyýlar höňürdiňiz goýun. Bular bolsun makaly size göwnlere yetmez. Kaka, kerwanyňa gidiş bolly, video aparat bilen gülüm şol getirmeli-de. Indi näse kek? Handa arykmaň. Häzir geler ýolludyr. Men şoňa adym ýalatdym. Menem gideýin diýdim gül almany. Ýa-da video aparatym maňa goýdy diýdim. Etmedi. Billime şeýle boljagyny. Kaka, hani men yiyeceğim? Hani men doğuncuktum? Ya ben yiyekemim. Ha? Ayda kaka. Benim yiyeceğimin pişiren çürük niyetim geliyor kaka. Ayda bir ayda yiyeceğimin sonu kaka.
Haydi berayda kalk. Goy oğlum, sen erkek kişidin. Erkekler mert bolmalı. Ine netip bolsa, hemmelat gül ýaly bolar. Goy setini. Hemmelat gowgalar. Bizem köp çağaly, bagtly maşgala bolars. Goy setini. Şulaydanlarmy ýadyňdan çykarma oglum. Kaka gatyjak alan nälerine? Yok oğlum. Ihlasyň sagat bilen ölçesege sen tüýs wagtyna gelipsiň. Olmam. Intek men bir kafman alıp bolaýyn. Onsoň men ejeme hakyky saga darlarjaga. Gilersiňiz ýalvar, daktyray diýip. Gülü beriň üstümden. Entek wagt geler, beýdip çykgüleriňizi. Bolun basmırak. Ejeňiz jigiňiz dolap garaşyp otyrar size. Gel ıhlatçan minin ýör. Jigilerim. Ýür jigin. Ýör. Hani bolaweriň. Hani bolun? Hani ýörüň makaly. Sağ gidip aman gelin. Hana Bahtiýarjan almagy doganjyklary gelýär. Olar eýem ulaga menepdirler. Ine 8 sany doganjyklary gelip, men goçoglumy öý alyp giderler nesip bolsa. Hani gel jigin. Berekella. Kaka ıhlas ýoga. Ihlas ýok. Howa. Häzir kakamajaň et göreli. Belki öýde galandyr. Alo kaka ihlas öýde galan näme? Alo. Oğlum maksatçan sen ne ahlata ne veletmi? Sen bäweci galla geliver. Bu taýda men ahlatı ödüm götülek bolaryn. Bolya kaka. Öýde galypdyr ha. Şeýlemi bolýa ýörüň önüne gideliň çağlar. Ýörüň. Ana ejemiz gelýär. Ana ejeňden geldi. Bahtiýarjan Feredany, Fered, kakaň bilen doganjyklaň gelipdir. Hani? Gelýär. Ay, hani görel goçy gidi. Alan- Gel wakaly. Ine bugülüm sana. Maksat gülem aldy. Oğlum, al ýaşydyn boldum. Ana çüdüni? Ağlaýarmy? Kerwanjan sana men diýämdi. Şurak bolun jigiňiz oýanaýmasyn. Onu ýöreýeliň. Kakamam gözi ýoldadyr şu wagt.
Hani hemme jami değil gıriyaz? Hani? Ana olli. Han durun. Yeni bir gedek. Hani? Gelin hadi Gel bileceğim. oraya. Gel. Getir oğlum. Gel hani. Geri. Uğralayın onunla. Ata koyver sarları. Seyyar kalkli zamani, seyyarıp atam zani, ecemmilen kakamın, madam savvarsın zani, dokuz sani doğanın, arduları güllesen, ağvasan yurdumun, kergülleri sanmasın, sayrasın sayrap kuşlar, ülkeminin bağına, oynar engdeni duşlar, baltiyarıp çağına, ecemmilen kakamın, madam savvarsın zani, seyyar atam atani, seyyarıp atam zani. Yine täzeyle meçip gelin. Täzeyle zatri täze wakalar bolýar. Eýsem bu täzeyle nähil täze wakalar bolup geçerken han göreli Rövşen, Bolli, Besirindi, biz ankarıp durmadı gitti oğlanlara kömekleş. men ankarp duramam. Men pikir edýän. Bu men oýlanýar. Men pikir edýän. Eýsem sınıf okuwçylarynyň arasynda Ayaza bilen Kartagy tapan kim? A bu yerde fikir ederim ne ama? Yine ha geçen yıl bizde Ayaz baba. Beden teriyom oğlumu Serdar Aman çorttu. Olşanı yüzüne bir gün sakallakınıptı. Akar pamuk korsa tecrübe geçen dursun oluptu. Yadımdan çem ol şeydip çıkıyor yüreğim oldu. Yok. Men ol hakkında aydamok. Men haqiqa Ayaz'a bardı pikir edýän. Bravo çigim. Senin tege bir tekilerini anıtıyor mu? Ben yatar baktım valla.
de su dedin. Şu nereye varıyor? Hani kim? Havarnaman kabul edin. Havarnaman kabul edin ha? Selamun aleyküm. Ve aleyküm. Ne biçim yazılıptır bu yerde? Havarnama. Habarnama? Havu. Ondan bu haber kime ve hayzi bölümü? Ayız baba. Oho, ayaz baba düştük. Sen bu haber ayaz baba koşuşuna inanıyor. Havu. Men atam hemişe balam gözümü mağadan haktan ve berkten çıppa kaçınımla istesen dilemesen onu da bütün tür kullanırsan hem marzulan hasıl olur diyedi. Atam rahat aydıptır. Çıp bakayım şunun bilen anansam hükman hasıl olur. Planım da Yok. Ayaz baba, onu da çın ayaz baba. Havari veriyenlerden hak tölük almaya. siz kaçanı verirsiniz. Her biri ver. Öyle sağ olun. Sağ ol. Yan koluncunun yaşında kam, benim ananyat. Çın ayaz baba. Men çın yürekten ananyat. Ha? Hakikayız baba. Arpamıkcan, Men bärde. Artıcan hanım en yanıma gelsene. Näme ata? Hanım ana şu hat okat bir kıydım. Edip ayad baba. Men seni mektebimizde teyre yıllar çatıga gelmemgidi, öz ahtıngız bilen gelmemgidi sizden hayiş edýän. Bilbilen ýana garaşýary, çyn ýürekden sene garaşýan. Men hakyky çyn ayad babany öz gözlerim bilen görmäni. Geljenmede çyn ýürekten ananýan, röwşen. Artıcan, bir erkek yer bilen yola düşölüyor. Yok mani del ata. Ernäm boldy. Hani gör gözlerdi de hakyky ayaz baba bilen garpamy. Gözler. Annem yok mu? Hazır görürsün. Nerede? Hani ya hakyky ayaz baba diýänim bedeterim olymy? Men size su dedim. Annem, canım lan. Ben annem. Gel hayata, gel. Ben sana karışan. Gel hayata, gel karışan. Aytıma ben karpamı. İyice kalmazık gelerdi. Men size dedim ha. Sen gelmemiş hayata. Karışan burada da yine bir gittik. Kalan çağalar. Bayramgın bilen çağırdı. Ne dostum? Derdim yok. Karışan. Dersin cadır ve kablam şeyle oluyor. Çağırırım gülü kızı, baltın borsun te değil, baltı yarlık ülkü değil. Kakası, otursun mu? Ha. İnem rahatsan akılım görürsün. Men bu köp kovaşarları olur alır mı olur çişirelim. Ondan onun bağlı. Ol geçen yıl kakamın içine tövbeyle getirip verir soğudunun daşını akış. Sividin sapına danar. Ondan biz ikimiz hol asmanı yıldızın arasını çörs. Oo, yine sen korkayman. Bol mu? Bol yakalım. Sen men aydan zattam yadından çıkarmarsın nere? Men çağılara teriden bol. Gıyırlara deyin çalyalar. Vah, şu güller kervancan gatiyada yada. Giyce günni üstürgölleşikti. Erkek kişidir, çağı däle. Ola şeyler. Eýem tüwülüme meň ısmawanyp dur. Hey, umydym awuldyr kerwanjanyň.
Salam çağalar. Salam. Biz siz bilen şu gün renkler barada tapak geçeriz. Gelin tapağa başlamakak ilki bilen renkler barada düşünce geçelim, öğrenelim. Gennece, men pikirimçe ine şu ak qayma yaqa şu matanın tüys yüzünü açayjak ýaly. Şatenim can, esas zat müşterinin göwünden turjak bolmaly. Hani yine de suratları gowja seredişdir. Mene dürlüläp salsaň, çaňa bilen kurtoğuçağa merwet göremem. Bu naqşlar öňden gelýän naqşlar bolandan soň hiç mewridini itirenok da. Gennece, onna men aktarlap şol naqşy talaýaryn. Bolýa. Uy, sağa da ma 4 bolupdyr. Gennece men matany biçip jigimi çağlar bagyndan alaýyn-na. Yaqa ertir başlatamam ýetişemle. Jigiňem çağlar bagyndan almaly bolsaň, haýdonno mataňa biçip başlaber. Bor gence. Häzir siz haýsy reňki halaýanyňyzy çağalar bir-biriňizden soraşyň. Men häzir derrew gelerin, siz men gelinçem akyllyça oturuň. Mengli, mena gökren kalayan, gökren katı odan, en hasiret men jalvarmyň renkem gökdür görsen. Owadan gerek? Yok, gökren owadan, kızıl renk owadan. Seva güllerim kızıl bolya, owadan olya. Mena yaşıl renk kalayan, seva güllerim yaprağı yaşıl renk olya, owadan gerek mengli. Hava yaşılım ovadan, yine gök renk ovadan de. Kızıl renk ovadan, ol güllerin renki. O men renk mi? Sen gök renk diydin mi? Hava ol men renki. Sen ol renki saylamalı ala. Gurbanow Ihlas. Men. Doğanın gelipdir, qaydy ber. Sağ olun oğlum. Sağ ol. Ayul, Ho, täzeyle ma ýetip geldi. howala. Çağalara soğuğa da ma alıştırmaly bar. Kime näme almalydygy barada pikirlendiňmi? Ine akşamlyk naharyna balaçyklarymyzyň özlerinden ýekeme-ýeke diňler. Şoňa görä de hereket etmeli boldy. Bolýa. Dogry aýdýan. Anonno, men çağalar alyp geleýin. Bor, sağa many gidip gel. Ece maňa işimde täze tapşyryk berdiler. Men täze ýylla Aýaz baba bolmaly. Şoň üçinem Aýaz baba bolmak üçin Aýaz babaň eşigini tikdirmeli. Uy,
Onunla mata dükkanına gideyir bilece. Onunla şey değil. Yürü. Hani bol? Yok aydayılla. Yok yürü. Yürü. Yüreği de ıhlas. Bol. Ay bordo. Yür dedim. Şunu göreli oğlum. He. Salam. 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 Täzeliniňizem gutly bolsun. Sağ olun, sizin kim? Bize Ayyaz baban posunu dikerýär, mata gerek. Bar, yürüň men size görkezeyim. Yürüň. Uhu. Oy. Bağışan jeyim gelir öýtüpdir. Diyani yok. Bolyan zat. Ece yurdan hemen dursun kaydalı. Dur hani? Niye molla oğlum? Bu men oğlum değil, jeyim. Yürü hani? Üýe bir barsen? Näme ijeň men sen? He? Ijeň men sen? Şahsenem, sene yakşılık bilmez ekenim. Eger de men şey demedik görsem el ayağını yitirip ağzına suvalan yarak kop dursun ha. Yürü.
Olor ne beýle eglendiler gelerçe wagta bolly. Eýermi? Hana saatine mi ahlat emeliya indi başlar versek bolýar. Ana geldiler. Ýece aýtdym ha şu ogluny ekitmeýinip ýene de meni matkar etdi de. Ýene de öňküsýal etdi. Ýene de şey diýdi ýece. Oy, näme etdi? Näme aglamjyraýan aýtdy? Eýtdi, beýtdi, şeýtdi diýip durmady. Ýece kaka gyýdyň bir oglanyň elinden tutdy. Näme diýdi? Hawa. Oglum. Hana otur. Bolda indi jogap berdi. Ýece. Ihlas bilen bir karara baranmyzy men bilmän elimden sypdyrdym. Onuň bilýän näme boldy? Soňam ol gaçypdyr bolýan, meniň bir oglan elinden tutupdyryn bilmän ýece. Ýece beýtmellerli de meni maskar etdi. Hemişe ihlas şey edip ýördi. Ýer bolýan. Bu gedegen şey dipdir. Onsoň bu gara gol, odal näme dipdir? Ýece, sen beýle hanada han kerwen bilen bulary Aşgabat selgähine alyp gitdik. Ha, o edekmi? Jim sen adyň näme? Ahlas. Ahlat. Ay berekella. Ejeň ady näme? Şasenim. Şasenim. Bolýa sen alat etmädir ejeň çagyraýar bolmy? Bolýa. Hormatly Aşgabat selgähiniň myhmanlary. Şasenim gelnije. Ogluňyz ihlasy gelip Aşgabat selgähiniň sizden haýyş edýär. Ne? Şafenim, hanıkla. Mesakla? Ana ejeňini gelýärdir, bolmy? Bo. Gel men saňa oýnýança surat görkedeýinmi? Şu ýerleri gördüňmi? O nädir? Bu ýerleri sen gördüň ha? Ihlas sen berdimi? Sağ olun. Bolýa, sağ olun. Sağ ol jigim. Ece özüň diýdiň ha, bäbek kana gideňdi. Şasenim ejeňiň ornuny bolmaly. Inini çağalar täzeylem ýetip geldi. Ejeňiz bilen maslahat etdik. Şu täzeýilde size isläp zadyňyzy alyp bermeliyim. Şatenemjan gyýdym saňa näme alyp bermeli? Ece, holuny aýdypdyma? Bolýa. Mahymjan saňa näme alyp berilgydim? Maňa toý ödemde geýerýäl ökçül köşülen ýalraýan köýnü alyp beräýin-de. Hay tuğulama. Yok man alyp berertiydim. Häzir belläýin. Han Leyljan, saňa näme alyp bereli? Ece, kaka, maňa üýt köşük surat depteri bilen 60 türlü galam gerek. Bolýa ejecikli. Size de islen zadyňyzy alyp berer. Belli depterçäňiz. Meňe hemme zatym ba, ma itikan suratly ullakan ertekler kitabyny alyp beräýin-de. Ýöne inemaratyk kengurlar bilen ogum bolýan, soň bateriyli ýöreýän gurjak alnasy gelýär eýtýän. Berekella gyýdym. Alyp berer, hökman alyp berersin. Kaka, Ece, men horgun wara, kirwen dost bilen telefonyny urlaşyp oturka, men oğrunça dinledim. Biler bolsaňyz şonu. Howa. Ihlas. Aýdyber oglum. Aýtma. Sen aýtma diýen bolýarmy? Aýdyber oglum. Aýdyber. Ana şonu wara, men şu sözleri eşitdim. Howa dost. Söýgem bir jadyl dünýä. Öýlenmegem jadyl dünýäň gapysyndan girmek diýen ýaly bir zat da. Ol sen düýünden başga zada öwrýär. Men näçe adamyny gördüm. Öýlenenlerinden soňra düýünden başga hili bolýar. Anan ho, men tüýt çynym. Ha. Diýmek şey diýsene. Gel oglum Märik. Oglum. Ahlatjan. Sen meni puqta dinle. Öýlenmegiň jadysy kerwen ýaly.
Yok, hatta unnunu mululuň soň täsir et başlaýandyr. Oňa çelli bolsa, köp türgünleşmeli, okumaly, ula adam bolmaly. Gaýraty bolsa uçurmak öz elinde. Bolýarmy oglum? Bor Berekeler. kaka onu maňa täzeýle tigir jygaryp beräý. Nesip bolsa oglum, nesip bolsa. Tigir diýseň tigir bolar. Ayaz baba, belki sen orada tapan nersin? O sen bana tigir getirip beräý. Ayaz baba, tigirine sağır. Indi bana näme getirsen bolar. Belki de men sana ýadan hatym goşan näler. Gurban. Maksatcan biziň ýeke dikrarymyz. Oglumuzy gözden salma. Ýeke walamyň agdy bir maşgalasy. Köp ogly gaýdy bolsun. Öz-özünden köpersin. Men bar dilegim arzuwym şol. Dileğin arzuwun kabul boldy. Ine hakykatnyň gyýyda. Bolýa kaka şeýdä ýereli. Hatgowy. Nesip bolsa hökman ýarar. Uy, Bahtiyarjan ýatdan çykypdyra. Han geç oglum ýeriňe. Eşitmedikmi seni he? Ağladın sen he? Bahtiyarjan ýatdan çykypdyra. Ýören dogonçuklaň ýanyna bar. Goy. Kakasy? Bahtiyarjan ýatdan çykypdyra. Jigiňizde näme berel çagylar? Öýde sürlen ulug diýäýil. Näme bereliň çagylar Bagtyara? Jip? Täze jeşik dal bermeli. Ulugja galyp bereliň bolmasa öýde sürlen. Kiçijik oýunjak. Näme alyp berelýin? Talançak. Oýnuňy ajalyp bereliňmi? Oýunjak alalyňmy? Näme alyp bereliň? Näme talançak bolsa da Ýerine geç bakaly. Bagtyarjanyň öýde aýdar äli. Bizim sarganda attan bidi, bazardan tapmasanız Ayaz babayı tutayın. Bolýar gyýdym. Tapmadyk ýagdaýymyzda hökman Ayaz baba ýüz tutarys. Agyz şirin, Ayaz baba islan wagtyň ýüz tutup bolanoga, oň müňişi bir başy wa Ayaz baba ýüz tutmak üçin oňa öňünden hat ýazmaly. Dogry aýdýan gyýdym. Täze ýyly arzu edýän zadyňyzy bir kagada ýazyp ýatsaň aşagyna goýup ýatsaňyz, bilýäňizmi näme bolýar? Ertir ýerden turaňyzda hata Ayaz baba alyp giden bolsa, täze ýylgyny Ayaz baba şa sowgudyňy size getirip berer. Han kerwenjan seni oglanlar alyp git. Şa senemjan, senem gyzlar alyp git gyzym. Boreja. Dişleriňizi arasalap derrew ýeriňize geçip ýatyn. Ertir bir gün bayramçylykdyr. İşiňiz ýetip borsadyň. Bolýa. Ýürüm. Ýer oglum. Tagaman ýatyp dur. Sağ olun, bizim tagaman ýatyp dur. Ýürüň any? Ey vay! Ayaz baba! Kerwen gelsene! Kerwen seret! Ha Ayaz baba uçup barýar. Gelleri bol çaltyrak, ol gidip barýar. Hani nirede? Bar ýeriň erste ýatgo, bugun gowjaýa adapsyň öýdýän. Mene hiç ýyl Ayaz baba göramo? Gelin gowsy men size kitap okap 'Okap' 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 'Ok
Yarım görsün tomoşaňy, oýuny gıyratym, oýuny gul diýip, sözünü tamam edip, gıyratyny niçe elwan oýnadyp durdy. Janawer gıyrat gulugyny jüpläp, gözünü piyala dek tegele oýnady. Onuň tomoşasyna bazar halky ede oturan işlerini taşlap geldi. Hanenni gyýdar ýerine geçiň, men häzir size gyzyk gylja ertek okap berjek bolýarmy? Bolýar. Bir var eken, bir ýok eken. Aşığın men nurlu didem, didarım köngül kararı, günnide öwrülügicem, sen maňa duş olyň bäri. Aşığın men nurlu didem, didarım köngül kararı, günnide öwrülügicem, sen maňa duş olyň bäri. Yadımda söýüp berensin, ay cemalyň mahtaban, dahan içre asyldy var. Bağtymyz bağta ulaşar, ak güller alna yaraşar, ykbalym saňa garaşar, sen maňa duş olyň bäri. Bağtymyz bağta ulaşar, ak güller alna yaraşar, ykbalym saňa garaşar, sen maňa duş olyň bäri. Yadımda söýüp berensin, ay cemalyň mahtaban, dahan içre asyldy var. Yadımda
içre asıldıvan aşığım men nurlu didem sen bana duşunun beri Kaka näme çek bolýan? Hiç de oğlum. Yat ver, men yattığını düzeltecek oğlum. Yat oğlum, yat. Ba dedim, ben de kelmek korkudan hakikaten ayızavam. Hey, hakikaten olmay bi. Gel oğlancuk, gel. Sen adın näme? Menin adım Ihlas. Ihlas? O, Hay berekella. Yer ondan Ihlassan sen koşu bilýänmi? oşku bilýän ýönel kişiden bir haýsym var. Ha, ayt gaýsymy? Sakalından çekip göreýin. Ha? Ha, alın ha çek. Ha. Yeri. Ha? Olmadı oğlum men sakalına sallanacak çay. Hakikaten baba kim? Hay berekella. Ahir men sana dostum hakikaten baba. Men sen Gönlür çınını hov, bu bilýärdim. öldürýän nämen aýaz babasy? Ay sen mıngay bi mıdama gıdıklarına buluşturyan da. Nämen bulaşdyrýan? Bar geç yat hov. Vay, mun sesi näme gy? Gyýlar hatym ýok. Vay meňem hatym ýok. Sen kim ýokmy? Vay, näme oldu qagy? Tügeleme, şeýleme gyýdym. Ayaz aval gidendir onun sen. Bizim kim ýok hatymyz aýaz awal gidendir. Sizin kim yok mu? Howa ýok. Ay degenin da onu. Ihlas, sana näme boldy? Vay, Ihlas'a näme boldy? Oňa seren. Yetişmedim de. Ne mi derdin? Kim gelýär, kim gelýär, Ayaz babaňyz gelýär. Kim gelýär, kim gelýär, Ayaz babaňyz gelýär. Täze ýylyňyz gutly bolsun balalam. Ha, bu taňa. Sağ ol ata. Al, tügeleme. Bu bolsa taňa. Bu kimin ki? Sağ ol ata. Bu taňa de, bu senki. Ine, Allah. Al köper. Hanım ağa. Men kim sen Ha, zaten emzan ine taňa. Gyýlar atam hemmäge de soňra. Hani, Ihlasanyň tawadyny ýerde körpem. Aha, ine taňa aýraty. Al, ne diýetsin? Afgarly düşürýän bolsun balalar.
fotoğrafını çektim. Ey vay! Hani yer tuğlum? Nere attı mı? Yana batı. Çağalar, inni suratlaryňyzy çekip bolan bolsaňyz galamlaryňyzy goýup, ak kagalaryňyzy maga getiriň. Mingli, bar senin çeken suratını ertip berdam oğlum. Evet, ertip berdi. Tuweleme çağalar, idiň suratlary hemmeňiz ýokda çekipsiňiz, ýöne şol iş, kimiň işi ka? Men kim oğlum? Berekella ahlat. Ören owadan surat çekipsiň. Berde çağalar terediň, arçamadyň suratyny çekipdir. Gök, uşagaşlar, towşanjyk, ýetatym, ýart bolan suratyny ören ökde owadan çekmäni başarypdyr. Görýäňizmi çağalar? Allah! Berekella, tuweleme ahlat. Cennet, Haw gelince. eglemede müşteri Nuraday. Bolýa häzir. Gelince görüşdürübeň siz başlan. Aýdy beriň diňleýän. Neme gulwam ka? Näme? Ýene oguljigiňiz boldymy? Gatşadýan görnýäňiz bolýan. Yok gözelgi. Şol oguljigyme gelneje bolmaga münasip gözel tapyldy. Aýsaňyz lan gözelgi. Gul satyjy bolup işleýän gyýlar nähili gul çemenini halaýarlar. Assalamu alaikum. Dağlardan käzini getirdim. Balalam size soğut barnam getirdim. Batlyk adam urup bagtyar ile. Hoş geldiň täze ýyl. Salam täze ýyl. Maksatlarymyz döntin. Madam Akkara. Hoş geldiň täze ýyl. Salam. Assalamu alaikum. Bayramlaryň gutly bolsun. Sağ olun. Aýa baga gerekdi maňa bu. Tekiniz gapa var. Sağ olun bayram. Gelli täzeyin gelli. Ayıl bawaňyz gelli. Ho, ya gelewer gel. Menem şu wagt ine taýýarlyk görüp otyr geldim gel. İşilje geldim men weli. Asyda ayıl bawa gerekdir. Hawa. Bilýänlerdi görsen. Hawa. Asyda kärgan şun gerekmi ya? Öý şun gerek. Öý şun gerek. Çağalar höwes edýär. Ay berekella. Asalyňyzdan belgiňizden maýdaýsaňyz. Hormatly prezidentimiziň köp çağalary sowgat beren jaýynda ýaşaýar. Ay tuwelime nesip etsin. Sağ olun. Be men sizi gynanyrmal bolsa öýdän. Ay beýtmäň bir gaýrat ediňmi? Sebebi şu jaýda 8 san maşgala men ýürüt aýazbagy boýnatdym. Ha, bir gaýrat ediň. Yok, dur. Hökman size kömek eder. Ha, şeýle minnetdar. Hökman kömek eder. Sen var her kimde saat 12'den öňgerek aýarlar. Şoň üçin hökman şolary baramda size de deyip geçer. Ine şu çağalaryň atlary hem istek bildirýän sowgatlarynyň sanawy. Ay berekella tuweleme. Ha oğlum bir gaýrat ediň. Ýene bir gedek täzegini gutly bolsun onda. Sağ olun, bile olsun. Nesip bolsa barar. Sağ olun. Gelli täzil gelli, ayıl bawaňyz gelli. Garpamyjygym ýanymda sowgat baryn getirdi. Ay berekella.
Vay. Mahmcan sen mi? Onna Leyli. He, billim Şirin sen mi olmalı? Vay Şirincan. Sen çektin mi bunu? Hava Ece, bulam kerven, bulam kakam, bulam Ayaz baba, bulam Garpamuk, bulam men, bulam sen, bulam Bahtiyardık, bulam Muhammed Ali. Tuveleme. Qıyırlar, gelin çekegedin çeken Yürü sonra görelim. turarsanız. Seyredin ne ahil ov çekiptir. İne bu sen. Ece inemin. Hova. İnemin. Bu bolsa buğulu köşkümüzden konsertimize çakılık. Tuveleme. Çağalar siz hemeni beğenirdiniz. Tuveleme. Ay berekella, bollu çağlar. Ay tuveleme çağlar, tuveleme. Hadi sen kovaydım aydiyane kerine. Aydım da dinledim. Neyse bana koşum tayinansın şeyle değil mi? Ay berekella. Hani gelen gelin yanına. Senin adın ne mi? Ihlas. Ihlas, ay berekella. Ihlas, senin Ayaz baba soğuğa tayinadın mı koşuyu? Hava. Öyle mi? Hani aydıp ber koşuyunu? Ayaz baba sizden bir kaçtın mı? Haýşyň var. Hawa. Bu ayt köşegim haýşyň. Ay. Sakkalımdan çekip göreyim. Sakalımdan çekşek. Uy, me al çek. Ey vay. Hormatly Ayaz babalar, har pamuklar. Häzir çağalaryň öýlerine bararsaňyz, goşgularyny aýtdyrarsaňyz, aýdymlaryny dinlärsiňiz, sowgatlaryny paýlarsaňyz. Bolýarmy Ayaz babalar? Häzir men size her biriňiziň giyirmeli öý salalaryňyzy paýlap bererim. Birinji Ayaz baba, sen Garbaýew maşgalasyna bararsaňyz, bolýarmy? İkinji Ayaz baba, sen Welijeýew maşgalasyna bararsaňyz. Üçüncü Ayaz baba, sen bolsa üçüncü gatdaky Gurbanovlaň maşgalasyna bararsaňyz. Ayaz babalar. Üydakilere baraydın. Beşinci Ayaz baba, sen bolsa Murat Nazarowyň maşgalasyna bararsaňyz. Bolýarmy Ayaz babalar? He, onun içinde çağalar bağına varan Ayaz baba da var ya Allah. Sen öýe bir gel bakaly, yedişime bir seyret. Ey ho, ihlas diýär abi. İkinji Ayaz baba, gaýraty şu barmal hargyny çalçaýarlar. Ay yok, inne Hadi yürü hadi. Ana bu yol veriyor, yol var hadi. Geliver, geliver. Gel, gel. Ayaz babalar, hani yürü hadi. Al beni. Al. Normalde. Al. Yür girelle. Yoklay beýül, mene girjek gel. Aha, ihlas var abi ýerde. Çağacıktır da yür gir. Çağacık diýen sen onu bilen o. Geçeňizek çağlar bagyna sakalym opar maskara etdi meni. Gelşiksiz bora çağacıklaň emmes garaşyp dura yür. Ay yokla, mene çekin ýan girmäge. Hökma urda tapar girsemädir. Salam Garpamuk. Salam Ayaz baba. Salam oğlum. Salam Ayaz baba. Häzir ene gördüm. Ey be.
hayran galaymaly. Sen oğlum hiç daha da alat etme. Bu meselede sen bana ananay. Sen goğuzu bana kömekçi ol. Bol Ayaz baba. Çağalar karıştırmalı. Hawa. Getir ver haltanı. Al Ayaz baba. Hazır? Aç kapını. Hani ben bağlalam oturum ka. Ohohoho, men karaca gördüm. Bay ayağına ağzına karasan ne ayağına. Täze yılınız kutlu olsun bağlalarım. Demir kalıp ülküdün geldim men size mihman. Hoşku aydım aydına toğut bercek men hükman. Täze yılı getirdim şartlık şovuna veslep. Ak karya yar asmandan täze yılınızı buşlap. Geldi täze yıl geldi ayaz bağvanız geldi. Arpamışığım yanımda toğut barın getirdi. Geldi täze yıl geldi ayaz bağvanız geldi. Arpamışığım yanımda toğut barın getirdi. Karıştı ve kanıma bir taraf diyarıma. Aydım şatlanın ayaz bağvanız geldi. Karıştı ve kanıma bir taraf diyarıma. Aydım şatlanın ayaz bağvanız geldi. Geldi täze yıl geldi ayaz bağvanız geldi. Arpamışığım yanımda toğut barın getirdi. Geldi täze yıl geldi ayaz bağvanız geldi. Arpamışığım yanımda toğut barın getirdi. Berekella bağlalarım berekella. Toy üstüne toy bugün şatır her bir öy bugün. Dine kalkınsın bugün ayaz bağvanız geldi. Toy üstüne toy bugün şatır her bir öy bugün. Kalkınsın coşsun bugün ayaz bağvanız geldi. Geldi täze yıl geldi ayaz bağvanız geldi. Arpamışığım yanımda toğut barın getirdi. Geldi täze yıl geldi ayaz bağvanız geldi. Arpamışığım yanımda toğut barın getirdi. Arıbalanam. İnni soğuduğunu anla. Arpamcığım aşakta burada burbulan gen kuşları karışıp. Yöredir bize bolon yanına varalım. Aydım tant edelim. Sebebi bosağımda täze yıl geldi. Hadi yürüm varalım. Yürü varalım. Yürü. Düşün. Ay berekella. Ay tuvaleme. Yürü varalım. Ay tuvaleme. Hanı gıydım, sen bana näme goş gaýdyp berjek? Arça bilen täze ýylyň sanyna sabyrsız garasdyk giýjen ýarna şatlyk paýlapmy tanlaryň barna hoş geldin täze ýyl, salam täze ýyl. Ay berekella. Ay tuvaleme gıyacağım. Hani gıydım soğudunu verin. Ine gıydım. Al. Oku. Giden erkekler dünyası. Akıllıca Bar da gıydım. Menne yeni bir esas soğudun biri galli. Onu almalı kimke? Hani göreli? Ben galym Ayaz baba. Gel oğlum. Sen bana näme aýdyp berjek? Hanay? Goşkuy. Goşga aýdyp berjekmi aýdym? Goşkuy. Ay tuvalet. Ayaz baba, ilki sizden bir haýysym mı? Aýdy oğlum. Sakalımdan çekip göreýin. İne? Al.
Yer olsun. Hakik Ayaz baba hakikaten. Ay berekella. Häzir men size tayarlan sowodumu getirip bereyin. Näme sowatga han göreli? Hani gıydımın sowodunu verin. Al gıydım netip etsin. Berekella. Inni yine bir sowat galli. Onu kime gowşurmaly? Hani göreli bakali. Ihlatsan geldim oğlum. Sen bana aydım aydıp berjek mi? Tu öyle mi? Söyleme yok. Onu han dinleyelim oğlum. Sen yanına bir daha yeten oğlum. Ne mi yeten okka? Yadıma düştü. Hedir onu dört oğlum. İnenni aydım aytsan var oğlum. Aydı ver. Hay berekella berekella. Hani ihlatsanın sowodunu getirin. İhlatsan ine senin sowodun. Berekella. Ine şu sowodu men sana yürüyte getirdim. Al oğlum. Hay berekella. Han fırkör. Hay berekella. Tuğuleme. Onun näme çağacıklar, bağlacıklar. Aydımlarını dinledim, koşkularını dinledim, tanıtınızı gördüm, berekella, tuğuleme, qatuğu aydım ayttınız, tanıt ettiniz. İnni näme galli? İnni daşarda hemmemiz barıp arsanın çırasını yakarayım. Bolyamy? Hani yörün onu. Hani varsımı sağladın mı? Hani hemmemden uğurlayız? Hani bar, iki, Hani? Bir, iki, üç.